Hormatly prezidentimiň taýgalasy bilen hususiýetçilere ýeňillikli kartler işlelen ýygdarly goý berilmegi, hususy ulgamyň önümçiliginiň inkämil tehnologiýalar bilen öpçün edilmegine uly ýardam berýär. Şeýle asly başlangyçlardan ugralyp zähmet çeken Senagatçylar we Teleketçiler Birleşmesiniň agzasy Maret Rabynyň çägindäki täze hojalyk jemgyýetiniň süýji kökü önümlerini öndürýän bu hususy kärhanasynyň işçilerim ýokary hili azyk önümlerini öndürmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Daşary ýurt önüm öndürjileriniň inkämil tehnologiýaly enjamlar toplumy oturulan bu hususy kärhanada degişli önümleň durly görnüşini öndürmek işleri ýoly goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylyp sadaşykly işledilýän enjamlar kömegi arkaly ýokary hili azyk önümlerini öndürmeklige aýratyn üns berilýär. Öňde barja kärhana ýaşlaň 500-den gowragyny iş orunlary bilen öpçün etdi. Döwrewap azyk önümlerini öndürmek üçin taýýarlanýan önümlere durly görnüşli azyk goşunlary goşulyp, olara miwe önümleriniň tagam berilýär. Daşary döwletlerde öndürilen önümleň orun tutup biljek bu azyk önümleri özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanyp, halkymyzyň uly islegine eýi bolýar. Bu hususy kärhanada öndürilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň azyk önümleri ýurdumyzyň bazarlaryna münasip orun alýar. Öňde barja kärhananyň önümçilik binýady kämilleşip, onuň önümçilik haritlarynyň sany barha artýar. Bu kärhanada daşary ýurduň innowasion tehnologiýaly enjamlar arkaly öndürilen önümleriniň görnüşleri barha ýokarlanýar. Kärhananyň işçileriniň dörejelikli gözlegleri netijesinde şu günlerde bu ýerde kökü önümleriniň täze, has döwrewap görnüşlerini öndürmek işleri ýoly goýulyp, ekologiýa taýdan arasy we halkymyzyň uly isleg bildirýän süýji kökü önümleri kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan kämil tehnologiýaly enjamlaryň sadaşykly işledilmegi netijesinde taýýarlanýar. Öndürilen azyk önümleriniň ýokary hili bolmagy halkymyz tarapyndan bu önümlere bolan isleň hasam artmagyna getirýär. Şu günler kärhanada degişli önümleň 150-den gowrak görnüşi öndürilýär. Bu bölümde tejribeli ýaş hünärmeniň bir neçesi zähmet çekýär. Belli bir derejedäki gyzgynlykda beşerlen we dürli ölçeklerde kesilip taýýarlanýan tüýji kökü önümleri göze gelýärli döwrewap gaplara gaplanylýar. Halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny bezeýän bu önümleri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýan bu kärhananyň işçileriniň arkada serdarly bagtyar ýaşar ýylyna gazanan uly zähmet üstünlikleriniň biridir. Joşgunly zähmet çekýän kärhananyň işçileri şu günleri iş tepkilerini barha güýçlendirýärler. İş Teleketçiler öz öndürýän bäsejigi ukyply ýokary hili önümler bilen ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda geçirilýän önümçilik sergilerine de ýygdarly gatnaşýarlar. Şonuň netijesinde bu kärhananyň öndürýän azyk önümlerine daşary ýurt bazarlaryna da isleg barha artýar. Hususy kärhananyň işçileri orta we kiçi teleketçiligi ösürmekde döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.